Magtymyna näçe Türkmen Döwlet Üniversitetine Türkmenistanyň beýtaraklarynyň 30 ýyllygy hemde alymlar güne münasibetli ýurdumynyň ýokary we muallimçilik urly orta ýurtlaryň okul mekdepleriniň, daşary ýurtlaryň ýokary okul mekdepleriniň, professor muallimläriniň, Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň, almy institutlarynyň we halkara almy tehnologiýa parkynyň alimläriniň, almy işgärläriniň gatnaşmaklaryna sany ulgamarkaly durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmekde bilimiň, alymyň we innovasiýa tehnologiýalarynyň orny aty halkara almy amalymat sagata bagdalygy berildi. Halkara almy amalymat sagatyna Russiýa Federasiýasynyň, Italiýanyň, Angliýanyň, Türkiýe Respublikasynyň, Hatay Halk Respublikasynyň, Saud Arabistany paçalygynyň, Belarusyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň, Gazagstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gyrgyzstanyň, Bangladeşiň hemde Türkmenistanyň ýokary okul mekdepleriniň almy barlyk institutlarynyň 80den gowragyndan jemi 310dan gowrak professor muallimler we alimler, almy işgärler gatnaşýarlar. Olar bilim alim merkezlerine we ýokary okul mekdeplerine gazanan üstünlüklerini alyp barýan almy barlyk hemde almy usuly işleriň netijelerini arap maslahatlaşýarlar we tejribe alýarlar.